Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Juma Sapar Türkmen. Inşallah bu günki temamyz bir köp adamyň soran temalaryndan bolýar, söhbetlerinden bolýar. Milletparazlyk hakynda, tireparazlyk hakynda iki agyz söz aýtyp geçjek. Bilýäňiz, Biz musulmanlarys, Alhamdulillah. Şonuň üçin biz näme iş başlasak boldy öňünden Bismillahirrahmanirrahim diýip başlaýas. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem aýdýar bir hadysynda, haýsy bir işe diýe insan, musulman adam Bismillahsiz başlasa diýe, o işiň haýry ýokdur, dowamy ýokdur, yzy kesikdir diýe. Şonuň üçin näme iş başlasaňyzlar, hemmäňizde şo musulmanlara, möminlere, türkmenlere, türkmen bolmadyklara-da Bismillahirrahmanirrahim diýip başlaň. Aý dym howlugyp barýan bolsaň, dym aç galyp barýan bolsaň, Bismillah diýip başlaberýäň. Bilýäňizler, biz musulmanlarys, biz türk imanlyrys. Biziň Robbimiz Allah, kitabymyz Kuran, pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Şo biziň Robbimiz Allah aýdýar ki, bizi ýokdan bar eden, bizi özüniň barlygyndan habardar eden, älemi, dünýäni aýlandyryp duran zat, howany berip, bizlere güneşi çykaryp duran, gijäni getirip, gündizi getirip duran Allah aýdýar, Kurany Kerim diýen kitabynda aýdýar ki, Hujurat diýen süresiniň on üçünji aýatynda biz mömin musulmanlara aýdýar. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhan-nasu inna halaknakum min zekerin we unsa we unsa we ja'alnakum şu'uban we kabaile lita'arafu. Inne ekramakum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Allah azze we celle aýdýar ki bizlere Ýa eýýuhennas eý ynsanlar eý ynsanlar elbetde diýe elbetde biz sizi Bir erkege bir erkek bir aýaldan ýaratdyk diýip Allah Azze we Jelle bizlere atamyz Adam Aleýhissalamdan enemiz Howa eneden habar berýär. Indi Adam i Ýewa diýer rus dilinde. Habar berip bir adamdan bir aýaldan ýaratdyk diýip Allah Azze we Jelle aýtyp dur. Bir adam aýtsa ki men ynsanym men adamym diýse şo adama bu degişli bi. Çünki Ýa eýýuhellezine amanu diýenakda. Bu ýerde Ýa eýýuhennas diýip dur. Eý ynsanlar diýip dur. Eger Ýa eýýuhellezine amanu diýse heý Allaha iman edenler diýende o zaman musulmanlara degişli bolýar. Bu ýerde ynsanlara degişli bolansoň eý ynsanlar diýip başlap dur. Eger bir adam aýtsa ki men ynsanym diýse onda lebbeý diýip diňlemesi gerek. A ýene bir adam aýtsa ki, ýok men ynsan dälim, men kommunistim, ateistim, men maýmyndan boldum, men gorilladan, şimpanzeden boldum, men doňuzdan, itden boldum diýse, bu adama bu aýat degişli däl. Çünki bu ynsanlara degişli däl bu aýat. Dowamynda aýdýar ki, biz sizi bir aýal we bir erkekden ýaratdyk diýip. Biri-biriňizi tanamagyňyz üçin sizleri diýe, millet-millet, tire-taýpa, kabile-kabile edip goýduk diýýär. Görýäňizmi? Allah Azze we Jelle isläni üçin biz millet-millet, tire-taýpa bolan ekenimiz. Biz isledigimiz üçin däl, Allah isledigi üçin millet-millet edip, tire-taýpa edip goýan ekeni. Näme üçin şeýdip goýan ekeni? Biri-biriňiz bilen diýýär, tanamaklygyňyz üçin, biri-biriňiz bilen tapyşmaklygyňyz üçin diýýär. Subhanallah. Şonuň üçin bizleri millet millet tire taýpa edip goýan eken Allah Azze we Celle biri birimiz bilen tanamaklygymyz üçin, tanyşmaklygymyz üçin, tapyşmaklygymyz üçin. Hemem dowamynda aýdýar ki, siziň iň hormatlyňyz diýär. Siziň iň hormatlyňyz Allahyň ýanynda, Allahyň huzurynda Allahdan gorkanyňyz, Allaha takwa edeniňiz, Allaha garşy gelmeklikden özüni saklanlaryňyz iň hormatlyňyz, iň ýokary bolanyňyz diýýär. Innallaha alimun habir diýýär. Elbetde, Allah diýýär, ähli zady bilýändir diýýär, ähli zady bilýändir, bilijidir we ähli zatdan habardardyr diýýär. Görýäňmi, Allah Azze we Jelle hemme zady bilýär. Bir därim diktatorlar aýdýar-a, bizem bilýäs, bizem habarymyz bar siziň näme etip ýöreniňizden, biziň kembalarymyz, itlerimiziň habar berip dur diýýär. Ýok, bilip bilmeýär bular. Allah bilýär hemme zady. A indi ynsanlar aýtsa ki, bilen bolsa näme, şu koronawirusy öňünden aýtmaýarmy? Heni ähli zatdan habardar bolýan bolsa. Bilsin, aýtyp bersin ertir näme boljagyny. Bilmeýär, hiç kim bilmeýär. Ana, Belarussiýada häzir adamlar köçä çykdy. Eger diktatorlar bilýän bolsa, habary bolsa aýtsyn, ertir bir gün köçä çykýan eken, şonda öňünden bu zatlary etip goýaly. Ýok. Ony hiç kim bilmeýär. Allahdan başga hiç kim bilmeýär. Gaýyby Allah bilýär diňe. Şonuň üçin inşallah Teala Robbil Alemin bizler milletparazçylyk etmeli däl. Bizler tireparazçylyk etmeli däl. Çünki biziň hemmämiz, hemmämiz bir adamu, bir aýaldan gelýäs. Indi hasatan da türkmenler milletparazçylyk etmeli däl. Çünki biziň hemmämiz bir türkmeniz. Hasatan da biz türkler milletparazçylyk etmeli däl. Bizler oguzlarys, gypjagys. Çünki biziň Özbekler bolsun, uýgurlar bolsun, garagalpaklar bolsun, gazaklar bolsun, gyrgyzlar bolsun biziň hemmämiz türküz, türk, türkmeniz, türkimanız hemmämiz. Şonuň üçin biziň ýurtda, biziň memleketde tireparazçylyga, milletparazçylyga hiç orun bolmaly däl. Elbetde, öz milletiňi, öz tiräňi söýýäň, hormat edýäň, gowy ýaşamasy üçin hereket edýäň. Ýöne bizler alyz, biz ýokaryz, başga hemme tireparaz tireler biziň aşagymyzda bolýar diýip bu tireparazly bu Gurbanguly ýaly ýa bolmasa öňki Saparmyrat ýaly tireparazçylygam etmäň. Hem haram bolýar, hemem soňy ýaman bolýar. Indi gelip gelip tireparazçylyk edýärmiň? Çünki hemmämiz bir türkmeniz. Indi türkmenler tireparazçylyk edip biri-birimiz bilen duşman bolsak, onda başga milletler näme diýýär, üstümizden gülýär. Şonuň üçin oňa meňzeş zat etmeli däl. Hemmämiz bir bolmagymyz gerek. Indi hasatan biriz, hemmämiz oguzuz, hemmämiz türküz. Ana hatda-ki hemmämiziň ata-enemiz Adam aleyhisselam Howa eneden gelýäs. Ony aýtdy wa. Biz sizi bir erkegi bir aýaldan ýaratdyk diýip Allah Azze we Jelle aýtypdy. Şonuň üçin tireparazçylyk, milletparazçylyk bi ýaman zatdyr, bir haram zatdyr. Elbetde, ýene bir gezek aýdýan, özüň haýsy milletdendigiňi, haýsy tiredendigiňizi bilmegiňiz gerek hemmäňiz. Çünki nesil-nesebiňi bilmek gerek-da. Ýöne bilip alyp biz seni Öz tire tireleriňi, öz milletiňi ýokary goýmaklyk, başgalary aşak goýmaklyk bolýan bolsa bu haram bolýar. Islam dini muny gar garalýar, ýamanlaýar. Şonuň üçin oňa meňzeş zat gerekde. Şu din duşmanlary hem, kafirler hem, diktatorlar hem şu adamlaryň arasyny bölmek üçin birinji tireleri, milletleri bölüp taşlaýar, soň dilleri bölüp taşlaýar, şeýdip seni soňabaka Sen palançy obadansyň, sen palançydansyň, sen falançy welaýatdansyň diýip seni bölüp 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 iň soňunda özleri näme edýär? Öz häkimiýetini uzak dowam etdirýär. Onuň üçin o meslat gerek däl, o meslat haram islam dininde o meslat bolmaýar. Şonuň üçin biziň hemmämiz hasatynda musulmanyz, elhamdulillah. E birisi aýtsa ki, A musulmandan başgalar adam näme nä diýse, ýok, adam, ýöne aýtyp durman, biz indi biriz elhamdulillah. Çünki Innemel mu'minune ihwa, hemme möminler, musulmanlar dogandyr diýip Allah azze we jelle hem bu tarapdan aýtdy. Hemem şo ýaňky, meselä, türkmen bolmadyklar biziň duşmanymyz däl. Meselä, özbek bolsun, uýgur bolsun, garagalpak bolsun, gazak doganlarymyz bolsun, bular bize hem imany tarapdan musulman doganymyz, hem gan doganymyz. Şonuň üçin bulary bilen hiç haçan biz duşman bolmaýarys, biz bular bilen duşmanlygymyz ýok. Elbetde, häkimiýetleri, ýokarsynda oturan prezidentleri Diktatorlar biziň duşmançylyga tutuwa hakykatdan. Na görüp durma Türkmenistanyň diktatory, Özbegistanyň diktatory, Garagalpagystanyň diktatorlary başymyza bela. Ýöne biz halk. Biz möminler, biz musulmanlar biriz. Birleşýäs, ýakynda ortadaky granisalary, serhetleri hem aýryp taşlap, ulakon birleşik döwlet gurýas nesip etse. Şony aýtyp berjekdim. Tireparazçylyga berilmäň. Tireparazçylygyň soňy ýaman zat. Milletparazçylyk etmäň. Milletparazçylygyň soňy ýaman zat bolýar. Elbetde öz milletiňizi söýmek gerek, hormat etmek gerek. Çünki sen öz milletiňi, öz tiräňi söýmeseň, başgalar hiç zat etmeýär seni. Başgalar saňa hormat etmeýär. Eger sen öz milletiňi, öz diniňi, öz ýurduňy söýmeseň, başgalara geregem ýok oň zat. Şu zatlar hakynda aýtjakdym. Inşallah. Hemem şu köp adamdan sorag berýär şu. Näme üçin sen kommentariýalaryňy ýapyp goýýaň? Näme üçin sen kommentariýalaryňy açyk goýmaýaň? Näme bir adamdan gorkýarmyň ýa diktatorlardan gorkýarmyň diýip sorag soraýarlar. Dostlarym, men diktatorlardan gorkýan bolanymda ýutuba çykyp geplemezdim-ä. Bir ýyldyr alhamdulillah gepläp dus, aýtyp dus. Hakyň ýanyndaýyz, mazlumyň ýanyndaýyz, elimizden geldik hereket edip dus. Onuň üçin men gorkýan zadym ýok alhamdulillah. Bir zatdan gorkýan, bu dünýede imansyz gitmeklikden gorkýan. Bir zatdan gorkýan, bu dünýede imansyz ölmeklikden gorkýan. Kommentariýalarymy ýapyp goýan sebäpleriniň birisi şudy. Men birinji günden altynjy güne çenli okaýan-da medresede. Şonda birinji gün okuwa girsem, altynjy gün çyksam, aşagyna dünýäniň kommentariýalaryny ýazyp goýýarlar. Müňläp-müňläp kommentariýalar ýazyp goýýarlar. Hem ýazanda-da içinde bir fitne sözler, bir haram sözler ýazyp goýýar. Köp adamlar sögýär şo. Indi ene-atama-da sögýär. O başga mesele, ýöne Eý sen, ýomut, agzyňy ýapyp gez. Eý sen, akmak, türkmen, eýtip taşlaýan, beýtip taşlaýan diýip sögüp ýazýarlar fitne edip. Şu türkmenleriň gyzlary eýle bolýar, türkmenleriň eýle bolýar, beýle bolýar diýip ýazyp goýýar, aşagynda-da bizler diýýär, näme? Palançy tiredeniz. Sizler ýomutlar gorkaksyňyz diýip ýazyp ýazyp goýýar yzyndan bir däli bunlar sögüşip gidip batýarlar şonuň üçin kommentariýany öçürip taşladym fitne bolmasyn diýip. Eý sizler türkmenler eýle beýle diýip ýazýar şonuň üçin aşagyna spesalny ýazyp dur. Spes službanyň itleri ýazyp dur aşagyna. Şonuň üçin öçürip goýdum kommentariýa gerek däl çünki biri biri bilen gyrpyçak edip spesalny hasatanda maňa ýazýamyka diýsem indi maňa ýazýamyka şoňa men eý ýomut agzyňy ýum eý türkmen gepleme diýip maňa ýazýamyka diýsem ýok başga-da dostlarym bar şu ýerde Baýramalydan dostlarym bar olar aýdýar bize diýýär sögüp ýazýar diýýär eý tekeler agzyňyzy ýumyňyz Biz palan et taşlaýas diýip masgara zatlar diýip tire paraçylyk edip ýazýar diýýär. Menem öçürip goýdum diýýär. Ony aýtsam, Lebapda biziň dostlarymyz bar. Olaram aýdýar. Bizlere de şeýdip sögýär diýýär. Allah saklasyn. Şonuň üçin şu kommentariýalaryň aşagynda öçürip goýuňlar, geregem ýok. Eger jogap ýöne fitne sözleri ýazypdy. Indi onam goý. Ady familiýa bar şu oppozisiýadaky adamlaryň ady familiýasyndan girip ýazyp durlar aşagyna. Indi bu masgaraçylyk. Şonuň üçin bir kommentariýada ynanyp dagy bar-a, bir söz aýtyp goýagamaň. Ynanmaň. Spesslujbaň itleri professional ýazyp bir-birimizi uruşdyrjak bolup, tireleriň arasynda fitne taşlajak bolup, milletleriň arasynda tire e, fitne taşlajak bolup her hili hereketler etdi. Şoňa aldanyp galagamaň. Tireparaçylyk sözi hiç gozgamaň. Milletparaçylyk hiç gozgamaň. Adawatly sözleri Dini söz sözleri aýdyp orta taşlap duranlar bar. Musulmanlary öldürip taşlamaly ýa hristianlary öldürip taşlamaly diýip. Oňa meş zat ýok. Biz hiç kim bilen duşman dälis. Islam dininde-de mejburlyk ýok. La ikraha fid din. Giren adam girsin, girmedik adam girmesin, özi bilýär. Şonuň üçin fitne bolup gitmesin, insanlary uruşdyrjak bolup, öz spesslujbaňkylar hereket edip dur, Allah saklasyn. Şuny aýtjakdym, kommentariýalaryňyzda habardar boluň, ilajy bolsa öçürip goýuňlar, gerek däl. Fitne ojagy bolupdy. Hemem ýakynda 16-njy awgustda näme barmyş, miting barmyş. Amerikada. Inşallah şoňa barmaly. Şoňa baryň imkany bolsa. Amerikada dagy bolsaňyzlar, baryňlar, sogapdyr. Şoňa rashod eden pullaryňyz sadakadyr inşallah. Şoňa aýtjakdym inşallah Taala Rabbil Alemin ýene halkymyza aýdýas ki biz halkymyza milletimize biz bir bolalyň beraber bolalyň biz bir bolmasak hiç kim bize kömek edip bilmeýär. Şonuň üçin inşallah Taala Rabbil Alemin hemmäňize hormat bilen hemmäňize hormat edýän gowy görýäs. Ýakynda nesip etse bu diktatorlaryň soňy geldi. Bu diktatorlar gidýär. Şonuň üçin hereket etmemiz gerek. Bir bolmagymyz gerek. Muňa meňzeş tireparaz bolup ýörübersek, milletparaz bolup ýörübersek, bu diktatorlar keýp edip, çaý içip ýatyberýär bular. Oňa meňzeş zat geregi ýok. Hereket edeliň. Biz hemmämiz möminiz, musulmanyz, türkümanyz. Şonuň üçin hemmäni birlige çagyrýan, tireparazçylyk etmäň, milletparazçylyk etmäň. Tireparazçylyk etmeklik, milletparazçylyk etmeklik bu haram. Elbetde öz milletiňizi, tiräňizi söýeňiz, hormat edýäňiz. Ýöne başga milletleri, başga tireleri aşaga, ýere urmaň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.